bütün Türkmenistan'ın bağışlarına yüzlenyen. Mundan beýlek Türkmenistan'ın bağışları, yaş ullar, yaş kiçiler, zenanlar, juwanlar, ýekije biriňiz prezident barada aýdym aýtsaňyz zaýalaryn. Şeýle bir video rolik ýasaryn, puşman edersiňiz. Çynym bilen ýen. Gaýta diýen Türkmenistan'ın bağışları, ýekije biriňiz haram prezident barada aýdym çykyş edeniňizi göräýsem bir ýerde, gaty görmäň. Zaýalaryn. Eldar Ahmedow sana yüzlenýän bütün çärjow dostumyň adyndan. Sen hayvan, senden başga güjük üremäne çykmadymy? He? Näme maska barada prezident haramara yüzerlik diýdi. Samsyk Makow, Ankow, Tentek, Ahlamon. Sıpatyň başyň ürsün sen. Näme üräp ýatyrsyň he? Gök, mawy, gyzyl lip. Binamys. Ertir namazyny okudyňmy? Gitde Hudaýyňa çokun däl samsyk. Oýnatky güjük. Sıpatyň başyň iýsin. Bagşlar size degişli.